2024-nji ýylyň mart aýy Sinhua Üniversitetining professori Hunbo jurnalistler bilen bilelikde mehmançylyga barýar. 5 aý öň onuň topary Hytaýda ilkinji gedek simsiz, az invaziw neyrokompýuter interfeysini implantasiýa etmek operasiýasyny üstünlikle amalaşyrdy. Laoyan bizim ilkinji näsagymyzdyr. Olar ýan batyrga ýadam. Bular ýa operasyony ilkinji gedek geçirdik. Laoyanın kellesinde iki tengenin ululuğunaki gabar. Bu kompüter interface prosesordur. Ol beyninin hareket merkezinden signal toplap, bedenin hareketine gözewçilik edýän neyron ýoluny dikeldiýär. 2009-njy ýylda Laoyan yol helakçiligine uçurap, boyun oňurgalaryny şikayetlendirdi. Netijede ol agyr maýyp boldy. 15 ýyl özüne teredip bilen opdy. Emma interfeys ornaşdyrylandan soň ýagdaýy kem-kemden gowlaşyp başlady. Baş barmağın çalt hareket edýär. Iň wajyp zat, men häzir temperaturan duýup bilýän. Öň sowuk bilen yssynyň tapawudyny bilmokdym. Inni bedenimin issenlik ýerine özüm el getirip bilýän. Bu bolsa uly wagt. Lokmançylykda kazanılan innovasiyalar Laoyana Pekinden gelen adamy bagt getirdi. Häzirki zaman Hytaýda täzeçilikler ähli ýerde döreýär. Başga näme täzelikler barka? Bu yer Hanzhou şäherindäki senagat seýilgäki. Gije hem ýagtylyk ýalpyllap dur. Ýöne bu ýerde gije galyp işleýän adamlar däl. 10.000 iğne metre meýdany bolan bu zawodda 16.000 önümçilik liniýasy ýokary tezlikde işleýär. Adam güýjüniň ýerine enjamlar ornaşdyrylyp, önümüň netijeligi güni birin 10.000-dan 50.000-a çenli artdy. Önümleriň kil standartlaryna laýyk gelmegi bolsa 99 götürme ýetdi. Täze tehnologiýalar, täze açyşlar we täze haritlar Hytaý önümçiliginiň bäsleşige okyp bildigini ýygydarly ýokarlandyrýar. Hytaý ilim we tehnologiýa boýunça innovasiýalary her wagt ulamaýa goýýar. Bu hyzmatdaşlyk deňwer Hytaý üçin näme? Eýsem bizim üçin peýdalyr. Hytaý hem de Günorta Afrika Respublikasy ösüş ýolunaky ýurtlardyr. Bu urda hyzmatdaşlyk bize ähli umumy bäsleşige okyplarymyzy saklamagy kömek eder. Eger sen bäsleşige okyply bolmasaň, diňe beýlikliň ýyzynyň gaýtalap bilersiň. Biz bolsa gaýtaryjy bolmak istemýäs. Täze ösüş ýoluna işçen gatnaşmak isleýäs. Hytaýyň Xinjiang tebitindäki horgy sporty ýurdun awtolog eksporty boýunça iň uly gurýar portudur. Bu ýerde Li Hunhe täze energiýa çeşmeleri bilen işleýän Hytaý awtologlaryny Gazagystana uradýar we bütün partiýanyň eksport işiniň tamamlanmagyny garaşýar. Bu portda iň köp 3000 adam bir wagtda awtolog geçiriş işlerine gatnaşyp biler. Köplenç bolsa 1,5 adam bolýar. Garaşmaly wagtymyz öýrän uzak. Awtolog daşaýjy täze hünär görnüşiniň peýda bolmagy Hytaýdan täze energiýali ulaglaryň eksportynyň çalt ötmegi bilen baglanyşyk galyr. 4000 kilometre golay uzaklykda Şanhaýda 1888 sany täze energiýali Hytaý awtology eksport üçin ýüklenmäge nowata garaşýar. Häzirki wagtda Hytaýda her minutda ortaça bir sany täze energiýa awtology öndürilýär. 2024-nji ýylda täze energiýa ulaglarynyň örümçilik we satuw meşguri 10,8 millionyny geçdi. Hytaý bu ugrda 10 ýyl bäri dünýäniň lideri bolup galýar. Türkiýanyň Hytaýdaky elçisi Ismail Haqqy Musa bolsa Hytaýda öndürilen haritlaryň muştagydyr. Men özümem Hytaý awtologyny sürýär. Telefonumam Hytaýda öndürilen haritlar Türkiýede we diňe bir Türkiýede däl, bütün dünýäde gün saýyn meşhurlyk kazanýar. Olaryň hili ýokary. Bahasy bolsa eleterli. Hytaýda öndürilen diýen düşünjeden Hytaýda döredilen derejesine geçmek häzirki zaman senagatynyň ähli ugurlaryna görkezilýär. Bu ösüş diňe ýer ýüzünde däl, asmanda da dowam edýär. Hoş geldiňiz Xinjiang welaýatynyň Pamir platosyna. Inni bizde ýokary daglykda ýerleşýän howa menzili bar. Inni siz uçarda göni biziň taş gurganymyza gelip bilersiňiz.
Taşgurgan etrafı Qadimi Ipek ýolunyň uguruna ýerleşýär. Onuň ortaça beýikligi 4000 metrden ýetýär. Mika, Fujian welaýatynyň gelen gyz bir näçe ýyl ozal bu ýere maýa goýup, öz mihmanhanasyny açmak kararyna geldi. Uçuşa taýarlyk görülýän. Bugün biz Kaşgardan Taşgurana gönüçýäs. Bu ýokary daglyga tarap ugurdur. Bu uçuşu amala aşyran uçuryň ady ARJ-21. Bu Xitoy tarapyndan özbaşlyk işlenip düzülen sebit ýolagçy uçurdur. Bu ýokary daglykdaky howa menziliniň ilkinji gedek eýdigiderli ýolagçy uçurdy kabul edişidir. C-919 uçury bolsa, Xitoy halkynyň uly uçury bolan arzuwlarynyň durumşa geçirilmeginiň nişanydyr. Aslında ARJ-21 bilen C-919 uçurlary Xitoyň halkara ülümlerine laýyklykda orta we ýakyn aralyga niýetlenen turbafen ýolagçy uçuryny ilkinji gedek özbaşlyk öndürmeginiň netijesidir. Adata uçurlaryň beýle beýik daglyk ýerlerde gonmagy kyn. Emma biziň ARJ-21 uçurymyz Taşgurgana uçup bilýär. Onuň tehnik aýratynlyklary ähli talaplara laýyk gelýär. Şeýlelikde bu kysymyň ähmiýeti bitdigi şartýar. ARJ-21 uçurynyň ähli teknik maglumatlary Şanhaýdaky dolanuş merkezine real wagt tertibine gelip gowuşýar. Bu merkez uçur öndürjüler üçin döredilen döwrewap hyzmat penjeresidir. Müşterilere tiz gollaw berýär. Eger ulu uçurlary terhet sebitlerini ýebersek, olaryň ýolagçy orny dolmaz. Şonuň üçin bu sebit uçury boşlugy doldurýar. Men bu yere ilkinji gedek 2020-nji ýylda geldim. Şonu bu ýerde hiç hili mihmanhana ýokdy. Häzir 4 ýylyň içinde 5 ýyldızly mihmanhanalar açyldy. Olarda hemişe ýer ýok. Soňky ýyllarda bu ýerde ägir tuly üýtgeşmeler bolup geçdi. Xitoy ýokary almy-tehnik garaşsyzlyk derejesine çykdy. Dünýäde öňde barja innowasion döwletleriň birine urly we 2035-njy ýyla şenli ösüş maksatlaryna ýetdi. Alam we tehnologiýa babatyndaky innovasiýalar milletleriň ösüşiniň hereketlendiriji güýjüdir. Olar halkyň bähbidine hyzmat edýär. Ýüregiň ulrak ýaly, beden terge sapaklaryna deňduşlaryň ýetinden ýetişýärmi? Barlyklaryň dowamyna 12 ýaşly Xiao Sanyň doga bitdi ýürek kemçiligi bardygy kesitlenildi. Ertir operasiýa geçirir. Ol takminan yarım saat dowam eder. Doga bitdi ýürek kemçiligi iň ýaýran ýürek keselleriniň biri bolup, beýik daglyk ýerlerde bu keseliň ýüze çykmak ähtimallygy has ýokarydyr. Sanyuan etrafında ýürek kemçiliginiň derejesi Xitoyň ortaça görkeşinden ýokary bolup 0,7 göterim, 0,9 göterim aralygyndadyr. Bu dertten ýaňa ýaş çağalary howp salyp, olaryň enatalaryny alada goýýar. Beýik daglar, aýlawly ýollar, çoň dereler, lokmançylyk hyzmatlarynyň el ýetirilýärligi bu maşgalanyň çağatynyň aradan çykmagyna sebäp boldy. Sanyuana yetmek üçün takminan 2 saat gerek. Sanyuanın linsany 3 saatdan gowrak. Linsanyň kunmine 7 saat sarp edilýär. Men geçmişi ýatlamak islemeýän. Sebäbi ol ýüregimi ýaralaýar. Men bir çağamy ýitirdim. Indi bolsa ikinjini ýitirmek isleýän därlerin. Bu gedek bu ýere Pekinli lukmanlar geldi. Olaryň operasiýon otagy lukmançylyk awtologda ýerleşýär. Operasiýon awtologyň enjamlary Pekindäki hastahanamyzyň ulgamy bilen gönümel birikdirildi. Operasiýa üstünlikle amala aşyrdy. Biz ýürek kiçijek okkluder enjamyny ýerleşdirip, onuň işini ýapdyk. Bu düýbinden täze usul bolup, ýürek kesellerini ýüze çykarmak we bejermek işlerini hastahanada dälle, göni owalarda amala aşyrmagy mümkinçilik berýär. Bu usul rentgen, umumy narkoz ýa-da tracheotomy talap edýär. Ýürek operasiýasy indi diňe uly şäher hastahanalaryna däl, çetki owa ýerlerine hem geçirilýär.
Bu ýolda kynçylyklar kän bolmagyna garamazdan, döwrewaplaşdyrylmagy meweleri ähli halka her bir adama yetmeliler. Doktor Pansian Bey'nin topary her bir ýürek kemçiligi bolan çağa deň derejede garamagy, mugut beceri geçirmegi we öýünni iýdigderli gözegçilikde saklamagy maksat edinýär. Şeýle hem olar dünýäniň 30-dan gowrak ýurdunyň müňlerçe lukmanyny okuw geçdiler. Ultrases barlygy bilen dolundyrylýan minimal invaziw bejerigi ulgamy Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan bütün dünýäde giňden ornaşdyrylýan nosgalyk taslama höküminde saýlanyldy. Bu usul 60-dan gowrak ýurdun 1000-den gowrak lukmançylyk edarasyna ulanyldy we onuň netijesinde 200 000-den gowrak hassahanyň ömrü halat edildi.